hormatly myhmanlar! Hemmejäňiziň toýuňyz dagaýsyn, janyňyz sag bolsun! Nika toýuny toýlaýan hormatly ýaşlarymyz Sahyguly, Aýnur jigim! Dabaraly durmuş toýuňyz dowam edýär, siziň şatlygyňyza arzuw aýtmaklyk üçin öýlenýän ýigidimiziň hormatly daýylary, daýzalary, ýany bilen ählije çykanlary, şularyň yz ýanyndan uly hormat bilen Aýnur bilen Sahygulyny sylap gelen On ýyllap bileje okan klasdaş oglan-gyzlary, gatnaşýan dost-ýar oglanlary geleliň, öz ornuňyzda toýy gutlalyň, ýaşlarymyza arzuw aýdalyň. Mümkin bolsa daýylar, daýzalar, ählije çykanlar, bulaň yz ýanyndan on ýyllap bileje okan klasdaş oglan-gyzlary, toýumyzyň hormatly gutlagçylary, heriň öz ornuňyzda gelip toý gutlamagyňyzy haýyş edýäs. Ýigidimiziň hormatly daýylary, daýzalary gelýänçä, Amangylyç akgany sylap gelen maryly myhmanlarymyzam bar. Toýumyzyň hormatly gutlagçylary, uly hormat bilen myhmanlarymyz sizem çagyrýas. Klasdaşlar, geleliň, ýaşlarymyza arzuw aýdalyň. Klasdaşlar gelýänçä, öýlenýän jigimiziň gatnaşýan dost-ýar oglanlary, toýumyzyň hormatly gutlagçylary, ýene-de daýylar, daýzalar, ählije çykanlar, hemmejäňiz jem bolup öz ornuňyzda toý gutlamagyňyzy haýyş edýän. Taňaka baş üstüne. Ber hany. Sag boluň hormatly ojakda Köne goňşym Amangeldiň ojagynda toý bu Allajan gurban deýin Şulaň ojagynda mydama toý bolýar Özüň görjekler gowy bolsun Sahygulyňam durmuş toýy Bulaň görjekleri gowy bolsun öz-özlerinden köpelsin. Allajan gurban edeyim aman şöyle ogluňam özüň ýaly hojalyk näme hojalyk eme şunda bolýar. Ine toýdan ýetirdi. Bagşylarymyzam biziň üçin bir gowy goňşularymyz üçin gowy tarhan salyp beraýedir. Allajan gurban edeýin. Özleri ýaly ogullary bolsun. Sag bolsun toýuny özlerinden köpelsin. Ogullary köp bolsun. Ojaklarynda mydama şu Çatlakam pahyra ölüpdi, Aýhanjem pahyr bar. Aýhanjem hem şulaň diňe toýuny görüp, gezsin ýörsün. Öz-özlerinden köpelmek nesip etsin. Gowy toýlar toý getirsin. Başlar pullarym näme eý. Gowy taşlardan taýyp beriň eý. Gowy üçin. Sag boluň Taňaka. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Mertebäňiz belent bolsun. Eden döwlet arzuwlaryňyz toýuňyzda gaýtsyn. Şu ýanda Sahygulyň daýylary, daýzalary, ýany bilen ählije çykanlary. Toýumyzyň hormatly gutlagçylary, daýylar, daýzalar hemmejämiz jem bolup, ýaşlarymyza arzuw aýdalyň, uly hormat bilen daýzalarymyza nobaty geçirýäs. Baş üstüne. Şeýle Sahyguly Aýnurjan dabaraly durmuş toýuňyzy gutlamaklyk üçin öýlenýän jigimiziň hormatly daş mamasy Täjigül jeme nobaty geçirýäs. Baş üstüne. Hawa toýa gelen myhmanlar menem şu gün agtygym Sahyp Zybanyň durmuş toýunda otyryn. Bular bagtly bolsunlar uzak ýaşasynlar. Allajan jübütje gazap ogly gyz dagysyn ile rakyply ogul gelin bolup ýetişsinler. Ýegenimiz Sahyş Aýnur bilen tutýan durmuş toýuňyz gutly bolsun bagtly boluň. Aýnur daýza bagtly bol. Ýegenimiz Sahyş Aýnur bagtly boluň bagtly ýaşaň beýleki daýy daýzalaryň adyndan gutlaýan. Aýnur daýza Sahyş aka bagtly boluň bagtly ýaşaň. Sahy ýegen Aýnurjan bagt toýuňyz gutly bolsun bagtyňyz maňlaýyňyz bolsun. Sahyş Aýnur bilen toý turan durmuş toýuny gutlaýan bagtly bol. Sahyş bagtly bol bagtly. Sag boluň Täjigulja arzuw aýdan. daýzalar, arzuwlaryňyz hasyl bolsun! Ýaşlarymyza taýýarlan sowgadyňyzy gowşurmana ygtyýar berýän daýzalar. Toýly sowgat bolsun! Düşümli sowgat bolsun! Halaldan gowşurylan owadan sowgadyňyz gutly bolsun! Sowgadyňyz gutly bolsun ýaşlarymyz! Gowşurylan sowgadyňyz toýly sowgat bolsun! Düşümli sowgat bolsun! Şu ýanda ýaşlarymyzy dabaraly Ýandan täze bolan klasdaşlary şular bilen bilelikde öýlenýän jigimizi Sahygulyny sylap gelen klasdaş oglan gyzlary toýumyzyň hormatly gutlagçylary. Klasdaşlar öz ornuňyzda toý gutlamagyňyzy haýyş edýän. Bu gün seň şanyňa ýazaýyn dessan, Aýnurjan gelen öýüňe aýagyň düşsün. Bu gün seň ýüregiň gidendir bossan, Nergözel gelen öýüňe aýagyň düşsün. Seň sözleriň ýüreklere em bolsun, Seň gaçynyň dawa bilen jeň bolsun. Bar gözellik seň keşbiňde jemlensin, Nergözel gelen öýüňe aýagyň düşsün. Durmuş döwtan bolsa goşa tara sen, Gerçek ýigdimiziň söwer ýary sen. Şul ojagyň namysy sen, ary sen, Aýnur jan, gelen öýüňe aýagyň düşsün. Şu ýanda toýumyzyň hormatly gutlagçylary, Sahygulyň klasdaşlary, Aga Rejebiň klasdaşlary, ýene-de Täzegül jigimniň klasdaşlary öz ornuňyzda toý gutlamagyňyzy haýyş edýän. Klasdaşlar hemmejämiz jem bolup Aýnur bilen Sahygula ýürekden arzuw aýdalyň. Klasdaşlar baş üstüne nobat siziňki. Ogly Aýnur bagtly boluň, bagtly ýaşaň, şu toý görüp Klasdaşym Aýnur bagtly bol, bagtly ýaşa. Klasdaşym Sahyguly bagtly bol, bagtly ýaşa. Sahyguly bagtly bol, bagtly Klasdaş Sahyguly Bagtly bol bagtly ýaşa Allajan görjegiň gowluk bolsun Ogul toýuňda oturaly Bagtly bol. Klasdaş Sahyguly bagtly bol bagtly ýaşa Allajan diňe hojalygyňa toý diýip gelelim. Şu toýy görülmedik klasdaşlaryň adyndan gutlaýan Allamyradyň Toýlynyň Muhammetgeldiň Mahmytjanyň adyndan Agamyradyň adyndan görülmedik gyzlaryň adyndan barysynyň adyndan gutlaýan bagtly bol dos. Klasdaş Sahyguly bagtly bol bagtly. Klasdaş Sahyguly Aýnur bagtly bol bagtly. Sahyguly bagtly bol. Klasdaş Sahyguly Aýnur bagtly bol. Hemme görülmedi klasdaş adam gutlaýar. Peter Kişaýyn ne? Sahyguly. Sowgatlaň gutly bolsun! Toýly sowgat bolsun, düşümli sowgat bolsun! Halaldan gowşurylan sowgatlar giň törüňize bezeg bersin! Janyňyz sag bolsun! Gowşurylan sowgatlar giň törüňize bezeg berip, toýly günleriňizde ulanmak size nesip etsin. Şu ýana Sahyguly Aýnur jigim, dabaraly durmuş toýuňyz dowam edýär. Siziň şanyňyza ýürekden arzuw aýtmaklyk üçin uly hormat bilen öýlenýän jigimiziň gatnaşýan dost-ýar oglanlary, ýany bilen dost-ýarlarynyň ejelerem bar. Toýumyzyň hormatly gutlagçylary. Hemme. Hemmejämiz jem bolup ýaşlarymyza arzuw aýdalyň. Ilki bilen ejelerimiz baş üstüne nobat siziňki. Hawa eziz myhmanlar, bu gün Sahyş bilen Aýnuryň durmuş gurýan güni. Bagtly boluň, oglum Babageldiň adyndanam gyzgyn gutlaýan, bagtyňyz açyk bolsun. Hawa toýuň gutly bolsun. Şu toýa gatnaşyp bilmedik dostum Allanazaryň adyndan gutladyn hem-de maşgalamyzyň adyndan gutladyn. Hormatly myhmanlar, ine şu gün Sahyguly bilen Aknuryň Aýnuryň bagt toýy. Sahygulyjan toýuň gutly bolsun oglum. Gelniňem aýagy düşümli bolsun. Hyzmatly gelin bolsun, akylly gelin bolsun. Oglum Agajanyň adyndanam hem-de maşgalamyň adyndan gutlaýan. Şeýle toýlar köçämizde her biziň öýümizde köp bolsun. Bagtly bol oglum. Sahyş Aýnur bagtly boluň bagtly ýaşaň elmydama şu ojaga toý diýip geliň. Aman toýuňyz gutly bolsun Sahyş Aýnur bagtly boluň elmydama hojalygyňyzda toý bolsun ogul gyzlar ogluň gyzyň köp bolsun Aýhanjemyň ýaşy uzak bolsun çowluklaryna orun otursyn bagtly boluň. Sag boluň ejelerimiz arzuwlaryňyz hasyl bolsun mertebäňiz belent bolsun Şana Sahyguly bilen Aýnur jigimizi gutlamaklyk üçin öýlenýän jigimiziň gatnaşýan dos ýar oglanlary Şana Täzegül bilen Agarejebiň klasdaşlarynam çagyrýas ýanymyza aýdym saza nobaty geçirmezden öň jigilerimiz öz ornuňyzda toý gutlamagyňyzy haýyş edýän Bular gelýänçä Sahygulyň dost-ýarlaryna nobaty geçirýäs. Men bi ýoly uzak ýoldur öýdüpdim. Gaty bir uzagam däl eken dostlar. Her birimiz ýüz ýaşardyk azyndan, hasyl bolup dursa göterilen tozlar. Her niçigem bolsa arzuw edeliň, entäk-entäk aman bolsun başymyz. Ak ýagyşlar ýagsyn ala baharda, wagtyndan öň Ir düşmesin gyşymyz. Kesilmesin säherleriň ak süýdi, Gün çykanda bugaryşsyn bajaklar. Hapalasyn töri bezzat çagamyz, Sowamasyn bu döwletli ojaklar. Arka, arka gelýän salam-äliksiz, Çykjak bolsa dilden aňyrda çyksyn. Märekäň öňüne kilim kakýan däl, Haly kesip, haly çitenler çyksyn. Her kişi özünden görsün özüni. Süýtde gaýmak bolsun, gülde ys bolsun. Adamlar saçagyň başynda däl-de, boljak bolsa hemme ýerde dost bolsun. Şana öýlenýän jigimiziň dost-ýarlaryna nobaty geçirýäs. Dost-ýarlar baş üstüne. Sahyguly bagtly bol bagtly ýaşa. Dostum Sahyguly Aýnur bagtly boluň. Şu toýa gatnaşyp bilmedik dostlaryň adyndan işläp beren Babageldiniň, Agajanyň hem-de Atajanyň adyndan dürli ýerde okap ýören Azymyň, Allandaryň, Agasaparyň, Nowruzyň, Amanyň, Röwşeniň, Aganuryň hem-de beýleki gatnaşyp bilmedik harby gulluk borjuny ýetip ýerine ýetirip ýören Kuwwadyň hem-de Atamyradyň adyndan gutlaýan. Allajan ömrüň öýüňize gelen gelin mundan hem beter kän bagt getirsin. Sahyş dost bagtly bol bagtly ýaşa. Şu toýa gatnaşyp bilmedik beýleki dostlarym adyndanam gutlaýan. Allajan täze ýyl ogul toýuňda hemmämiz bileje üýşüp oturmak miýesser etsin. Sag boluň jigilerimiz, dost-ýarlar, arzuwlaryňyz hasyl bolsun, mertebäňiz belent bolsun, döwletli arzuwlaryňyz toýuňyzda Arzuw aýdan dost-ýarlar, klasdaşlar, hemmejämiz ýaşlarymyzyň daşyna halka bolaly. Toý şalyna şana gelmegiňizi haýyş edýän klasdaşlar, dost-ýarlar owadan ýaşlarymyza ýol berip, ýaşlarymyz üçin bagşylarymyz bagt aýdymy, has sazlar bilen toýumyzy dowam etdirer. Hemmejämiz jem bolup ýaşlarymyza halka bolaly. Goşa.